وَكَمْ قَصَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ ظَالِمَةً وَأَنشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ وَنَاچَ şäherlerini biz helak ettik ki ählileri zalim bolupdylar we olaryny helak edemizden soň başga kawmyny wujuda getirdik ki nesepde we dinde olardan däldiler. فَلَمَّا أَحَسُّوا بَأْسَنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ Pes wagti ki şolar biziň azabymyzyň mukaddemelerini görüp ihsas edenlerine nagah şäherden çykyp kaçdylar. لَا تَرْكُضُوا وَارْجِعُوا إِلَى مَا أُتْرِفْتُمْ فِيهِ وَمَسَاكِنِكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْأَلُونَ Şolarga ferişteleriň wesileti bilen aýdylar: "Siz gaçmaň, ýygyňyzy öwürleň, olalky aýşo eşretlerinize gaýdyň we ýaxşy jaýlaryňyza baryň. Şaýat sizden zat sorulsun we size meşweret edilsin. Siz owaň başlyklardyrsınız" diýip aýdylar. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين Olar aýdarlar: "Ey helaket bize bolsun. Tahqiq biz zalimlaryň jumlesinden bolduk." فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين Pes şolaryň şu taryka dağda feryatlary dawam tapar. Yani hemişe aýdarlar ta biz şolaryny öwürilip awranan tamyn ýany edip nabud etdik. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ Ve biz asmanlaryny we ýerini we şolaryň arasyndaky zatlary oýun edip we bihude edip halk etmedik. لَوْ أَرَدْنَا أَن نَّتَّخِذَ لَهْوًا لَّاتَّخَذْنَاهُ مِن لَّدُنَّا إِن كُنَّا فَاعِلِينَ Eger biz oýun edip oýnalýan zady istesedik, onda şonu öz ýanymyzdan tutunardyk. Lakin biz onu istemýärys. بَلْ نَقْذِفُ بِالْحَقِّ عَلَى الْبَاطِلِ فَيَدْمَغُهُ فَإِذَا هُوَ زَاهِقٌ وَلَكُمُ الْوَيْلُ مِمَّا تَصِفُونَ Belki biz haqqy batylga galip ederiz. Pes haq batyly ýok edip helak eder. Pes nagah batyl bekulli ýok bolup gider. Ve sizler üçün helaket bolsun bu aýtýan sözleriňiz sebäpli. وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَنْ عِندَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ O Hudaý üçindir asmanlardaky we ýerdaky zatlar. Ve ol zatlar da ki Hudaýyň ýanındadyrlar, yani ferişteler de Hudaýa bendilikden ar etmezler ve ýadamazlar. يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ Ve gece gündüz tesbih ederler, hiç wagt tesbihden el çekmezler. أَمِ اتَّخَذُوا آلِهَةً مِّنَ الْأَرْضِ هُمْ يُنشِرُونَ Aya şolar yerin jensinden hudalar tutundularmy? O şolar ölülerini gawrdan direldip turuzdulamy? لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَا فَسُبْحَانَ اللَّهِ رَبِّ الْعَرْشِ عَمَّا يَصِفُونَ Eger yer o asmanda bir Allah'dan başga da hudalar bolsady, elbette yer o asman fasit bolurdy. Yani yer o asmandaky nizam pozulup nazmden aýrylyp weýranlyga çekerdi. Pes nihayetde pekdir arşyň perwerdegary bolan Allah kafirlaryň aýtýan zatlaryndan.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Allah tebarak ve Teala'dan etýän işinden inkar taryhyny sual edilmez. Ve ben nelerden sual ediler? Bu işi näme etdiň diýip. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Aya şolar bir Allah'ın goýup başga hudalar tutundularmy? Siz şolara aýdyň, delillerini getirin diýip. Şudur men bilen bile bolanlaryň kitaby we menden ozalkylaryň da kitaby. Belki olar haky fähm edip bilýän däldirler. Pes şolar hakdan etiraz edip ýüz gaýtar.